Salam el hormatly adamlar. Garaşsyz baýy bitirip ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Parahatçylyk we insanperwerligiň watany urlany ýurdumyzda milli bahar bayramy halkara Nowruz güni giňden dagaralandyrylýar. Nowruzyň ýurdumyzda milli bahar bayramy hökmünde her ýyl döwlet derejesinde bellenilmegi nusxolukdyr. Türkmen tebigatynyň joşurýan bahar pasyny hormatly prezidentimiziň baş tutanlygyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne halkara derejesinde bellenilýän milli bahar bayramy halkara Nowruz bayramymyz gutly bolsun. Hormatly prezidentimiz din jarşgünlerini özüniň boş wagtlaryny sport bilen meşgullanmagy hemem dörejlik işlerine sarp edýär. Ene bugünem Mehriban Arkadagymyz Türkmenistanyň prezidentiniň ahyltyky atçylyk toplumuna gelip bu ýerde behişde bedewleri bilen didarlaşdy. Hemem dörejlik bilen meşgullandy. Ýer bilen hormatly prezidentimiz behişde bedewler bilen didarlaşmak üçin Türkmenistanyň prezidentiniň ahyltyky atçylyk toplumuna geldi. Şol pırsatda Mehriban Arkadagymyzda ady riwayaty öwrülen Akan atly bedewiň ilkinji at taýynyň dünýä ilenligi barada buşluk habar getirildi. Arkadag prezidentimiz özüniň teýsläp ýetişdiren Akan atly bedewiniň ilkinji at taýynyň doglanlygy baradaky buşlugy begenni. Baharyň ajaýyp günleriniň birinde milli bahar bayramynyň toýlanýan günlerinde täze taýyň dogulmagy ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýetli bolan şany senleriň ähmiýetli portretler bilen utgoşýanynyň şanydyr. Mehriban Arkadagymyz täze dogan taýçanyň boýuny käbesi oglawat ejäniň taýýarlan alajasyndandy. Munyň özi asyrlar aşyp gelýän dünýä nusxoluk milli ýörelgeleriň döwrewap derejede dowam edýänliginiň aýdyň nyşany görüldi. Hormatly prezidentimiz bu taýçanyň ýurdumyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň 30 ýyllygynyň we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygynyň giňden dawarlandyrylýan ýylyna dünýä inmeginiň bu ýsançly wakadygyny belledi. Täze taýyň dogmagy ýakynmy fursatlaryň şadlygyny, ruh belentligini artdyrdy we türkmen atşynaslarynyň bedewleri bolan bu ýsançyny goşalandyrdy. Bu görnüşler insan bilen bedewiň ýüzary baglanşygynyň aýdyň nyşanyny görüldi. Milli atşynaslyk ulgamyny täze dogan at taýy at daklanna, onuň atasynyň ady bilen utgoşdurmak däwiniň bardygyny bellemeli. Şu nukdaý nazardan Mehriban Arkadagymyz täze dogan taýçanyň atasynyň akanyny nazara alyp, oňa ýanap, hemde taýyň atasynyň adynyň ilkinji harpyndan uguralyp we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygynyň hormatyna bu taýçanyga Aşgabat diýip at goýdy. Munyň özi uly zähmet ýeňişlerine, şany senlere beslenip gelen ýylda Ak mermerli paýtagtymyzyň 140 ýyllygynyň şanyny bildirilen hormat bolup durýar. Şeýirlikde Akan bilen Leylagyň täze taýyna Aşgabat ady dakyldy. Merim bolşýaly şöhratly Gyrsakaryň oruna degişli Akan 2006-njy ýylda doguldy. Arkadag prezidentimiziň seýsläp ýetişdiren bu bedewi özüniň ýennamlygy, gözelligi bilen ahyltyky bedewleriniň şöhratyna şöhrat goşdy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz Akan atly bedewi bilen ýurdumyzyň bir näçe toý bayramlaryna gatnaşdy. Aýratynda türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli guralan dawarlarda şöhraty Akana möhüm orun degişli boldy. Taryhyň dowamyndan belli bolşýaly, at çapşyklary türkmen halkynyň durmuşynda möhüm oruna gelýän bayramçyk dawarlarynyň, şany toýlaryň esasy ýaraşygy bolup durýar. Türkmen bedewleri toýlaryň bedewi bolmak bilen bir hatarda halkymyzyň ýakyn hemrasyna sırdaşyny gördiler. Häzirki döwürde pederlerimizden miras galan asyrly atşynaslyk ýörelgeleri Arkadag prezidentimiziň tagallasy bilen döwrewap derejede sürilýär. Merim bolşýaly 2017-nji ýylda Akanyň çarpaýa galmagy bilen paýtagtymyzda geçirilen ýapyk binalarda we tewüşdürmeti boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň alawy ýakyldy. 2018-nji ýylda bolsa ajaýyp Akan çarpaýa galyp ýöremek boýunça 10 metr aralygy 4,19 sekundda geçip bu görnüş boýunça dünýä rekordyny täzeledi.
Munun özi akalteki bedegleriniň dünýä ýüzünde ýak şöhratynyň hassa bilinde galmagyny we akanyň gadan ýan ýeňişleriniň halkara derejesinde ikrar edilmegi şertlendirdi. Bu görnüşler dünýä gymmatlyklaryna uly goşan halkymyzyň açnaslyk täpleriniň mundan meýläkde bilinde göterilmegi orny zerur tagallalaryň edilýänliginiň aýdyň nyşanydyr. Soňra hormatly prezidentimiz Şapol adly bedegi bilen bir sellem gezem etdi. Türkmenistanyň ýözbarşy tebigy aýratynlyklary, onuň ajaýyplygy, aýratyna gaýtaranmajak sunut eterine şalymdaş güzelligi döre diýen ýaz paslanyň ilkinji portatlary insan kalbyna ýakymly täsir edýär. Göwüsýän ýaýlalar, pyntyk ýarýan dürli görnüşli baglar türkmen tebigatynyň gözelligine gözellik goşup, ýurdumyzyň ekologiýa derejesiniň ýokullandyrylmagyny şertlendirýär. Asyrlaryň dowamynda türkmen seýisleri ahalteki bedeglerini kämillik derejesine getiripdirler we olaryň ajaýyp häsiýetlerini saklapdyrlar. Türkmen bedegleriniň ýüpek ýallary, gelşikli beden guruluşy, yeňil hereketleri we güýç kuwaty ahlasly seýisleriň halk seçkiçileriniň öz kärlerini bilint dereje ýitirenlikleriniň aýdyň netijesidir. Soňra Şapolat gorgunlap başlady. Häzirki döwürde az seýslemegiň milli ýörelgeleri dügrabap derejede sürilýär. Ahalteki bedegleriniň gözelligi, paýhasy hemde öz bolşulygy dünýä açnaslaryny özüne belli edýär. Soňra insanlykly ajaýyp Şapolat ýöňatdy hereketine geçdi. Bu görnüşler insan bilen bedegiň arasynda köp asyrlaryň dowamyna emeli gelen içki ruhu baglanşygy eşgär edýär. Bu baglanşyk häzirki wagtda türkmen açnaslygynyň hemde atçylyk sportunyň ösdürilmeginiň täze tapgyrynyň esasyny emeli getirdi. Hormatly prezidentimiz türkmen atlarynyň taryhynyň we öz bolşy gylyk häsiýetleriniň düýpli öwrenilmeligini hemde gadymy seýçilik görelgeleriniň dügrabap ösdürilip geljek nesillere ýetirilmeligini aýratyn belliýär. Türkmen seýisleri we açnaslary behişli bedegleriň arasynda gany togumyny saklamak, ady rawayaty öwrülen atlary seýislemek işini kämilleşdirmek boýunça düredilen giň mümkinçiliklerden peýdalanyp, netijeli işleri durumça geçirýärler. Bugün tutuş dünýäde meşhur bolan ýellin ýuruk ahalteki bedegleriniň şöhrady bilinde galdy. Ata-babalarymyz köp asyrlaryň dowamyna tutan ýerli dähmeti, wekin arkaly dünýäniň dürli künjeklerini meşhur bolan bedegleri kemale getiripdirler. Hemde olaryň arasynda ganylygyny saklap, nesilden nesle geçiripdirler. Behişli bedegler okunly ösýän garaşsyz watanymyzyň öz bolşunyň şanydyr. Bu bolsa ahalteki bedegleriniň dünýä atçylyk sportuna geçen şöhratly ýoluny münasip dowam etmek, olaryň başarnyklaryny dolu açmak üçin täze mümkinçilikleri emeli getirýär. Bedegleriň tebigi gözelligi, olaryň çalasynlygy we padarlygy hemde aýratyn başarnyklary köp asyrlaryň dowamyna şahirler we suratkeşler üçin ilham çeşmesi boldy. Mehriban arkadagymyň baştonlugyny her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenmesinde türkmen bedeginiň bayramynyň bellenmegi, Türkmenistan paragatçylyň we ananşmagyň watançylar bilen geçýän şu ýylda türkmen bedeginiň bayramynyň türkmen alabaýynyň güni bilen birlikde geçirilmegi şöhraty bederlerimiziň dünýä beren milli gymmatlyklarynyň ähmetiniň belentdigini we bu gymmatlyklara ýurdumyzda uly üns berilýänligini alamatlandyrýar. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde dörejlik bilen meşgullandy. Mehriban arkadagymyz ak mermerli paýtagtymyzyň taryhyna, onuň häzirki döwürde geten derejesine we şäheriň bir karar bolmagyna başlanýan Aşgabat adly kitabynyň soňky jümlelerini ýazmaga girişdi. Hormatly prezidentimiz täze kitabyna Aşgabatyň taryhyna, şäherde asyrlar aşyp gelýän milli ýörelgeleriň ösdürilýänligine, paýgasy pederlerimiziň döreden gymmatlyklaryna hemde halkymyzyň asyrly däp desurlaryna aýratyn ähmet berilýänligine gönükdirilen maglumatlar toplumyny bir ýere jemledi. Munyň özi milli liderimiziň köp ýüzýyllyklaryň dowamyna şöhraty ata-babalarymyzyň döreden milli gymmatlyklaryna bolşýaly, halkymyzyň binagarlyk şäher urulşyk tejribesine bilen sarpagy ýanlygynyň aýdyň suwutnamasydyr. Mehriban arkadagymyz ýeter döredýän wagtyna almy maglumatlary we ygtybarly edebi çeşmeleri asyrlar aşyp gelýän we halkymyzyň durmuşyna mäkem orun alan ýörelgeleri esaslanýar.
Türkmen halkynyň baý taryhyny, il arasynda ýörgünde bolan rawayatlary, halk dörejiliginiň eserlerini içgin öwrenýär. Bu bolsa döwlet başlarymyzyň eserleriniň has gymmatly hemde ähmiýetli bolmagyny üpsün edýär. Milli liderimiziň belleşýäli sefer dörejilik bilen meşgullanmak adama ägirt uly ruh lezzet, ilham joşuny berýär. Diňe bir ýurdumyň däl, eýsem bir näçe daşar döwletleriň tinanamasyna mühim orna gelýän halkara Nowruz bayramynyň bellenýän pursatlaryna, Aşgabatyň 140 ýyllyk bayramyna taýýarlyk görülýän günlerde täze taýçanagyň dünýä iňmegi hormatly prezidentimiziň ilhamyny joşdurdy. Bu bolsa Mehriban arkadagymyzyň Aşgabat adly täze kitabyna bu baradaky maglumatlary girizmek hüwesini ýerdi. Şeýlekem täze kitapda Aşgabatyň binagarlyk keşfi, onuň dürli maksatly deskalarynyň bir bütegi sazlaşygy, ýaşaýyş jaýlarynyň we beýleki binalaryň öýdüşi aýratynlyklary barada gurrun berýän renkli fotosuratlar ýerleşdirilen. Munyň özi ýötüşiň belentliklerine tarap, anamly gadam rüýan paýtagtymyzyň ýokary derejede waspynyň ýetirilýänini aňladýar. Meňem morşýaly hormatly prezidentimiziň ýeligderli tagallas netijesinde ýurdumyzyň baş şäherine şäher gurulşyk binagarlyk maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine ýören jogapkärçilikli we hemme taraplaryň esasda çemeleşilýär. Bu bolsa Ak şäherimiz Aşgabatyň ak mermerli binalary bilen Guinness'in rekordlar kitabyna mühim orny eýlemegini üpçün etdi. Dünýäniň ogudan we ýaşaýyş üçin amaty şertleri özüne jemleýän şäherleriniň hataryna orny hasa pogtalanyrýan Aşgabatyň ösüşi, onu durumşa geçirilýän giyin möçörli özgörtmeler baradaky maglumatlary kitap tahypalaryna mühim orn berilýär. Şeýlekem Mehriban arkadagymyzyň şatlykly pursatlary ilhamy joşup, Ak şäherim Aşgabat adly goşgyny deretdi we bir eser hem özüniň täze kitabyna ýerleşdirdi. Az ýaňdyr merjeni, Ak şäherim Aşgabat, dost dogonluk merkebi, Ak şäherim Aşgabat. Galkyp kanat gerdigim, tap süýgüden gurdugum, ýüregi sen ýurdumyň, Ak şäherim Aşgabat. Şeýlelikde Mehriban arkadagymyzyň ýeligderli tagallas netijesinde asyrlaryň we nesilleriň ara baglanşygyny özüne jemleýän milli ýörelgeler giňden wagt edilýär. Munyň özi nusgalyk derejäge göterilen milli ýörelgelerimiziň dowamata atarylmagyna giň ýol açýar. Nowruzda Türkmenistanyň prezidentiniň golçak retimnamaty bilen tanşadýas. Rahimow Türkmenistanyň halk atşnasy diýen hormatly adyny dakmak hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Türkmenistanyň garaşsylyk ýyllaryny türkmen halkynyň milli buýsunjy, gözelligiň ajaýyp nusgasy bolan beýişde bedewleriniň dünýädäki adaryny hasam belende götürmekde. Olaň şan şöhratyny dünýä ýaýmakda, türkmen bedewleriniň sen sypatyny kemilleşdirmekde, atçylyk pudugyny ösdürmekde, hem atşapmagyň we bedewleri seslemegiň inçe tälimleriniň nusgalyk usullaryny ýaş nesle öwretmekde bitiren uly hyzmatlar üçin şeýle-de gazanan ýokary netijelerini we köp ýylyň dowamyny çeken görelili zähmetini nazara alyp, Türkmenistanyň prezidentiniň diýwanynyň iş dolanyş müdürlüğiniň, hojuluk müdürlüğiniň Türkmenistanyň prezidentiniň ahyltyka atçylyk toplumynyň edarasynyň önümçilik atçylyk bölüminiň uly atbakary Nuraly Rahimow Türkmenistanyň halk atşnasy diýen hormatly adyny dakmaly. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğly Berdimuhammedow. Senagatçylar we telekaçylar birleşmesiniň dowam edýän sergisi ýurdumyzdaky daşary döwletleriň eýçilerini, halkara gurumlarynyň wekillerini uly gyzyklanma döretdi. Olaň gyzyklanmasy bu gurdaky hyzmatdaşlygyň täze tapgyryna öz boşly badalgydyr. Ýurdumyzyň bu ýeri düzüminiň döredilen gününe başlanan sergi üstünlükliň öz boşly beýanydyr. Türkmenistany telekaçylyk ulgamyny hemme taraplaryň ösdürmek, döwür we bazar usullaryny giňden ornaşdyrmagyň hasabyna oň ornuny giňeltmek hormatly prezidentimiziň alyp barýan durmuş ykdysady syýasatynyň esasy ugurlarynyň biridir. Döwlet başlarymyzyň ykdysady strategiýasyna laýyklykda milli ykdysadyýetimizi senagatlaşdyrmakda hem dünýä bazaryny bäsleşli ukyply önümleri önürmekde telekaçylyga aýratyn orun berilýär. Ýurdumyzdaky ilçiligiň halkara gurumlaryň wekilleriniň serge gelmegi hyzmatdaşlyk babatda täze başlanýyş
ýurtdaşlara giň mümkinçiligi açýar. Hormatly prezidentimiziň alyp berýän giň halkara hyzmatdaşlyk siýasaty telekeçilere dünýäniň durly ýurtlarynyň işgür toporlary, halkara işgürlük düzümleri bilen özara bekitli gatnaşyklary işçiň ösdürmäge mümkinçilik berýär. Bu bolsa ýurdumyzyň dünýäniň ykdysady ulgamyny goşulmagyny hemem hojalygy dolandyrmagyň öňdebarjy usullaryna geçmäge ýardam edýär. Häzirki wagtda bu maksatlar üçin sany tehnologiýalar giňden ulanylýar. Sergiler merkezinde diňe gazanyň üstünlikleri däli, eýsem milli ykdysadyýetimiziň ähli pudoklaryna diýen ýaly işçiňligini görkezýän işgür düzümlüň uly mümkinçilikleri bilen tanışdyrylýar. Şunu öňdebarjy tehnologiýalary üns berilip, olaň üstü bilen daşar ýurtlardan getirilýän hemem eksport ogurly önümlüň önümçiligi boýunça wezipeler çözülýär. Serginiň geçirilmegi Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany ýylynda aýratyny many mazmuny iyi bolýar. Çünki berkarar döwletimiziň garaşdyrylygynyň 30 ýyllygynyň giňden bayram edilýän ýylynda gurulýan sergi hususy telekeçiligi ösdürmäge gönükdirilen siýasatyň üstünlikli amal aşyrylýanyny, ýurdumyzyň telekeçilerine berilýän döwlet gollawlarynyň öz miwelerini berýändigine şaýatlyk edýär. Häzir öz ykdysadyýetini bazar gatnaşyklarynyň ýöreligleri esasynda ösdürýän ýurdumyzda halk hojalyk toplumynyň bu ulgamyny netijeli we sazlaşykly ösdürmek üçin amatly hukuk, ykdysady, mali we durmuş şertleri döredildi. Munyň şeýledigi salgyt ulgamynyň kemilleşdirmegine, eksport import amallaryny geçirmek ýönekleşdirmegine ýeňilikli garşylaşdyrmakda öz beýany tapýar. Döwlet başlarymyz kiçik we orta telekeçiligi gollamak siýasatyny dowam etmek bilen telekeçiler üçin yer bölüklerini bermeň düzgünni, qarz, gümrük we sowda amallaryny ýeňilleşdirmek barada görkezme berdi. Seýetlerde erkin ykdysady zorluklary döretmegiň işçiňleşdirmegine uly öns berilýär. Bu çäreler kiçik we orta telekeçiligi gollamak boýunça 2018-2024 ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň izgiderli amal aşyrmagynyň çäklerini durmuşa geçirilýär. Bu maksatnama Türkmenistany telekeçiligi işçiňleşdirmek arkaly ykdysady we durmuş ösüşiniň ýokary depkinlerini öpçün etmäge gönükdirilendir. Ýergelene aýsak ýurdumyzyň önüm önürjileriniň diýwarlyklaryny bezemekde hemem önürýän durly haritlaryny Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany diýilip aglan edilen ýylynyň nişanyny, şu ýyl bellenilýän şanly seneliň edýdi watanymyzyň garaşdyrylygynyň 30 ýyllygyna hemem Aşgabatyň 140 ýyllygynyň nişanlary giňden ulanylýar. Telekeçilik mümkinçilikläriniň bu gezekki gözden geçirişiniň esasy maksatlarynyň biri geljegi uly taslamlary durmuşa geçirmek üçin maýa goýumlaryny çekmekden ibaretdir. Hormatly prezidentimiz bu mesele uly öns berýär. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň sergisi bugün diýarymyzyň milli ykdysadyýetiniň garaşdyrylyk ýyllaryny, ýeten belen sepgitlerini, döwlete degişli däl pudukdy durmuşa geçirilen ägirt uly işleň aýdyň beýanydyr. Bu iri jemgyýetçilik guramasynyň döredilmegi hemem ýurdumyzyň işgürlük bileleşigine döwlet tarapyndan maksady gönükdirilen kömegiň berilmegi hormatly prezidentimiziň alyp berýän beýik işleri bilen gönüden göni baglanşyklydyr. Hemem millileşdirmeden ykdysady siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň suwutnamasydyr. Modalary öýüniň önümleri esirge gelýänler üçin ajaýyp sowut boldy. Onu bahar tomuz toplumynyň gaýtalanmajak görnüşleri görkezilýär. Milli ähengdäki zinanly waslaryny döretmek bu ulgamyň esasy iş ugurdyr. Serginiň baş maksady kiçik we orta telekeçiligi ösdürmekdäki üstünlikleri, hemem mümkinçilikleri, düýpli özgörtmeleri, oň innowasion binýadyny esasy zat bolsa döwletiň we hususy bölüň hyzmatdaşlygynyň netijeligini açyp görkezmekden ibaretdir. Şol hyzmatdaşlygyň ödenine bolsa diýärmizi mundan belägem gülledip ösdürmek wezipesi durýar. Men Natalia German, Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýada öňünaş diplomatiýasy boýunça Sowet merkeziniň ýollaşysy. Bayramçylyk gününe serge gelip görmek biziň üçin öz boşda sowgat boldy. Durly uğurlary öz içine alýan bu sergi türkmen telekeçileriniň üstünliklerini äşkar edýär. Importyň orny tutýan önümleriň türkmen telekeçiler tarapyndan öňdürilmegi aýratyn bellerlikidir. Durly ýurtlar bilen Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklaryň ýokary derejelere eýe bolmagy gowandyrjydyr. Türkmenistan milli lideriniň ýyl ýurt başlangyçlary netijesinde önümçilik serişdelerini artdyrmagyň, olaryň hilini ýokarlandyrmagyň, hemem ulanmagyň guralaryny kemilleşdirmegiň hasabyna ykdysadyýety diversifikasiýalaşdyrmak ýörelgesini amala aşyrýar. Serginiň ýurtlar arasynda birek-birege ynanşmak, deň hukuklyk, hemem özara bähwetlik ýöreligler esasynda gurulýan netijeli hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine goşmaça iterge berjekdigine ynamly aýdylsa bolar. Köp tarapyn gatnaşyklary ösdürmegiň geljegi ulydyr. Türkmen telekeçileriniň daşar ýurtly kärdeşleri bilen hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösdürmäge giň mümkinçilikleriniň bardygy serginiň derejesi görkezýär.
Halkımız halkara Nowruz gününe milli bahar bayramını ulay ruhlantıkta davralanırdı. Bahar paslına tutuşu yurdumuz boyunca yevanlanırlan bayramçılık çareleri, aydım salı çıkışlar o Türkmen halkının oňyn dep desurları bilen Türkmen toprağının gözellüğüne gözellük koşdu. Nowruz bayramy münasibetli gurulan davara halkymyzyň gadymy bayramçylyk däpleriniň bugun täze mazmun bilen baýlaşdyrylýanyny hemem döwürlen we nesillen ara baglanşygyny putulanyrýanyny aňladýan ajaýyp pursatlar beslenni. Nowruz asyrlyň jümüşünden biziň güllerimize gelip ýeten möhüm sene bolmak bilen ähli halklaryň bagtyar durmuşynyň we ähli güllep ösüşiň behidine berkarar bolan parahatçylyk baradaky sena urly. Hormatly prezidentimiziň ýer ýüzünde parahatçylygyň berkarar edilmek ugruna Türkmenistanyň alyp baran parahatçylyk söýjülükli işleriniň tutuş adamzadyň behidine gönükdirmek baradaky wajyp halkara başlanýşlarynyň dünýä bileşigi tarapyndan ýokary baha münasip bolýanyny bellemek gerek. Şeýlelikde Milletlerimiziň teklibini Birleşen Milletler Guramasy maqullap we baş assambleýanyň kararnamasy esasında 2020-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýilip ikrar edildi. Hormatly prezidentimiziň fermanyna laýyklykda ýurdumyzyň ilatynyň milli bahar bayramyny dawraly bellep geçmegi we oňa dinç almak üçin oňaýly şertleri döretmek maksady bilen bayramçylyk günleri dinç günleri diýilip aglan edildi. Bayramçylyk dawralary halkymyzyň öz boşly dep desturlary bilen utgaşdyryldy. Nowruz deňewer baharyň gelenligini buşlayan sene bolman eýsem toprağyň janlanýanyny alamatlanyrýar. Bu sene halklaryň arasyndaky ilalaşyň berkarar bolýanyny eşkar edýär. Toprağyň janlanýanyny, tebigatyň oýanýanyny aňladýan Nowruz gadymy döwürlerden beri halk dürejülügiň ähli görnüşlerini, nesilleň ruhy we medeni gymmatlyklaryny özüne jemläp, kuwatly dürejülük güýjüne eýedir. Adamyň durmuşda eýelýän ornuny, hemem tebigat bilen ilalaşykly ýaşamagyna bolan garaşy we tebigatyň ajaýyp dünýäsi ýaly düşünjeler özüne jemleýän çykyşlar aýratyn ähmiýetli boldy. Bugun halkymyz asyrlar aşyp gelýän ýaşy desurlary ösdürmek bilen tebigat dünýäsine öwrenýär, hemem oň bilen ysnyşykly ýaşaýar. Munyň özi häzirki döwürde öz ähmiýetini ýitirmän, eýsem barha kämilleşdirilýän ýaşy desurlary dowam etarýar. Birleşen Milletler Guramasy 20-nji marty halkara Nowruz güni diýip aglan etmek bilen bu bayramçylygyň halklaryň arasyndaky parahatçylykly gatnaşyklary berkitmek, dost doganlyk we insanperwerlik ýüreliglerini ösdürmek ugurlaryny özüne jemleýäniňi ikrar etdi. Göz başyna asyrlyň jümüşinden alyp gaýdýan we Türkmen halkynyň ruh gymmatlyklarynyň esasyna durýan Nowruz bayramy Türkmen halkynyň taryhynyň şöhratly ýyl ýazgysynda täze mazmun bilen izgidirli baýlaşdyrylýar. Bu bayram halkymyzyň belent ruhyny, zähmet söýürligini hemem galkynşy özüne jemlemek bilen hemmeleri ösüşiň täze belentliklerini ruhlandyrýar. O ýüreklerimizi güllep ösýän watanymyza, bagtyar şu döwrümizde hemem nurany geljegimize buýsançymyzy söýgümizi artdyrýar. Nowruz dörejülüge zähmet ýokary götürüşini, daş gurşugyň özgörmegine çağırış bolmak bilen tebigaty sazlaşyk, gözellik we hoşnýetli geçilýär. Hormatly prezidentimiziň başyna başlan özgörtmeleriniň hemmesi hut şu ugru gönükdirilendir. Türkmen halkynyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagy, beýik maksatlary ýetmek ýoluna açylýan täze mümkinçilikler şol özgörtmelerin oňyn meýwesidir. Munyň özi diňewer ykysady ösüş bolman, eýsem durmuş, jemgyçilik syýasy, medeni ýokary götürüşdir. Hemem ruhy baýlykdyr. Milli bahar bayramynyň halkara Nowruz gününiň hormatyna gurulan dawralar hut şol ýüreligleň aýdyň beýanyna urildi. Diyarımızda rızkal gözellük, bereket bolup gelen milli bahar bayramının ikinci gününe ýokary uklentlige beslenen çäreler watanymyzyň okkunly ösüşlerini aýdyň görkezdi. Halkymyzyň gadymdan gelýän ajaýyp bayramlarynyň biri bolan halkara Nowruz bayramynyň milli däplerimiz bilen saglaşýan dawralary bagtyar raýatlarymyzyň kalbynyň senasyna urildi. Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan diýilip aglan eden şu ýylyň ajaýyp bahar patlyna täzelenişiň, gözelligiň, dost doganlygyň, hoşnýetligiň hemde ırsgal bereketiň bayramy bolan halkara Nowruz güni, milli bahar bayramynyň ikinji gününiň dawaralary Ahal welaýatyna da ýokary ruh bilentligi beslendi.
Şal tene münasibetli gelse Nowruz äleme gözellik görk goşar diýen at bilen ahal vilayat häkimligi, vilayatyň jemgyýetçilik guramalary, vilayat medeniýet bilim müdürlükleri tarapyndan gurulan bayramçylyk dawarasy berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda türkmen halkynyň köklerini gadymetiň jümmüşinden alyp gaýdan toy bayramlaryna, däp desturlaryna hormat sarpalarynyň dowamlydygynyň ýene bir aýdyň nyşany boldy. Aqoda etraryň şäherine gojaman köpet dağın etegine Nowruz ýaýlasy türkmeniň Agoý binasynyň goloýuny, pasyllaryň soltany ajaýyp baharyň gelmegi bilen ýaşyl begresini geýinip Läle Reyhana wesinin ýaşyl ýaýlada gurulan bayramçylyk dawarasy halkara Nowruz güni milli bahar bayramynyň 2-nji gününiň dawaralary ören täsirli boldy. Ahal vilayat ýürüte sunut mektebiniň bayramçylyk çykyşlary şatlyk şowkuna betlendi. Vilayatyň medeniýet işgärleriniň hormatly arkadamyzyň eserlerinden ýerine ýetiren dürli görnüşli gadymy daýhançylygy maksud. Şeýle-de türkmen milli däp desturlaryny açyp görkezýän folklor çykyşlary we sahnalaşdyrylan pursatlaryň görkezilmegi täsirli boldy. Bayramçylyk dawarasyna ahal vilayat medeniýet müdürlüginiň taýýarlanan aýdym saly çykyşlary ýaýwanlandyryldy. Baş sadanlaryň, estrada aýdymçylaryň, tan toporlaryň çykyşlarynyň hoş owadlary alyslara ýaňsaldy. Olaryň ustadyk bilen ýerine ýetiren insan kalybyny heýjana getirýän çykyşlaryna bedew wada bilen öňe barýan mehriban watanymyzyň, hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan halklary dost ogluga çagyrýan dünýäniň soluk giň meşhurly sahawatly işleriniň hemde halkara Nowruz güni milli bahar bayramynyň wasfy has belentden ýetirildi. Şal tene münasibetli vilayatyň Bäherden Göktepe, Akbogdoy, Kaka, Tejen, Bawydaý han Saras etraplaryna, Tejen şäherine geçirilen bayramçylyk dawaralary ýokary ruhy bilentligi betlendi. Şäheriniň geçirilýän ýerine bayramçylyk görnüşine bedelip tojoşunyň öz boşy gözelligi bu şowkully dawara milli öwüşün çaýdy. Demokratik Partiýanyň Göktepe tarap komitetiniň milli bahar bayramy münasibetli geçiren dawarasy ören tapawutly boldy. Balkan vilayatyndaky milli bahar bayramynyň halkara Nowruz gününiň dawaralary döwrewap derejede ýaýwanlanyrly. Köp urly buýsançly desturlary, baý mazmuny, egsilmez joşguny, aýratyn ähmiýete eýe bolan bayramçylyk dawaralary vilayatyň mawtumuly etrawynyň gözel künçeklerini, dağ gerişleriniň arasyndaky täsin jülgülerde ýokary ruh bilenlikde dowam etdi. Balkan vilayat we mawtumuly etrap häkimlikleriniň, vilayat medeniýet müdürlüginiň, vilayat zenanlar bölümleriniň we beýleki jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guran dawarlarym ýaşyl begrese bürünen owadan jülgülerdäki toy ýürüýüşleri bilen başlanyp, diýsen ýatda galjy bagtyar pursatlary, biýmeçler şatlyk şowkuny betsenni. Medeniýet we sanat ustaatlarynyň şerwan perdelere galyp ýerine ýetiren döwrewap aýdym sazlary, tans we folklor toporlarynyň joşguny çykyşlary, vilayat döwlet drama teatrynyň artistlarynyň görkezden sahnalarym, gözel jülgülleri, owadan ýaýlalary öz boşly nuruny çaýdy. Vilayatyň medeniýet we sanat ustaatlary özleriniň şirin owaza aýdym sazlaryny ýerine ýetirip, bagtyarlyk döwrümde gahrman arkadamyda tüý sürekden çykan tükönüksiz alkyşlaryny, egsilmeýän ýürek buýsançlaryny beýan etdiler. Şeýle-de bayramçylyk dawaralary halkymyzyň belend insan perwer ýörelgilerini, awadan bagtyar durmuş ýaly dünýä halklary tarapyndan ägirt uly hormat goýulýan, mizemez gymmatlyklara esaslanýan milli bahar bayramynyň halkara Nowruz gününiň bagtyarlyk döwrümizi mazmun taýdan hassa baýlaşýanlygyny aýdym görkezdi. Balkan vilayat, Balkanawa şäher häkimlikleriniň, vilayat şäher zenanlar bölümleriniň, Demokratik Partiýanyň, vilayat komitetiniň, jemgyýetçilik guramalarynyň hemem vilayat medeniýet müdürlüginiň, vilayat ýürüýte sungat mektebiniň, Türkmenmaşy şäher häkimliginiň, zenanlar we medeniýet bölümleriniň, Demokratik Partiýanyň şäher komitetiniň, ýaşlar guramasynyň şäher geňeşiniň, Kärdeşler arkalaşyklarynyň şäher birleşmesiniň, Ýaşlar guramasynyň Balkan vilayat geňeşiniň bilelikde guran bayramçylyk dawaralary alyslara ýaňsaldy. Dawaralara gatnaşyjylar şeýle eşretli, ajaýyp zamanany peşkeş beren, arkada prezidentimiziň adyna buýsançly kalplaryndan çykýan biýmeçler alkyş sözlerini aýtdylar. Hemem parasatly milli liderimiziň belent tutumlarynyň hemişe rowaç bolmagyny arzu etdiler.
Dost dogonluğun agzybirligiň jilsleň nurana bayramlarynyň biri bolan Halkara Nowruz bayramynyň 2-nji günüň dawaralary Daşuz vilayatynda da ýokary ruhlanykda geçdi. Ýanglanan aýdym saatlarda ýerine ýetirilen tanslarda hormatly prezidentimiziň dünýä ýaň salýan beýik işleri, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri, edi diýarymyzy eşeretli durmuşymyz, bahar gözellikleri wasp edildi. Bu joşguny aýdym saatly dawara vilayaty milli bahar bayramynyň ruhlanýy dawaralarynyň özboşly dowamy boldy. Halkara Nowruz bayramy berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne täze many-mazmun bilen baýlaşdyryldy. Munyň şeýledigine şu dawralar doly açyp görkezdi. Olarda hormatly prezidentimiziň amal aşyrýan beýik işleriniň gowy öterji duýgulary her bir adamy gurşabaldy. Tebigat bilen utgaşan bu görnüşler şatlyk şowugyna beslenen pursatlar Şahana Türkmen halkynyň bugünkü bagtyar durmuşyny beýan etdi. Ýanglanan her bir aýdym saatlarda bayramçylygyň belent ruhy, owudun diýarymyzyň mukaddesligi, halkyna asuda awadan ýaşaýşy peşkeş berýän hormatly prezidentimiziň alp barýan beýik işleri joşguny wasp edildi. Aýlyň töweregini gurulun bayramçylyk dawrasynda milli dep desurlarymyz bilen baglanşykly pursatlar janlandy. Nowruz deplerini özüne jemleýän halk dörüjülük çykyşlary aýratyn täsirli boldy. Bu ýerde ýeňlandyrylan sergide milli senetçiligiň önümleri, haly önümleri, enemalarymyzyň miras halyn keçeleri we başga da bir näçe önümler görkezildi. Meden mirasymyz bolan UNESCO-nyň maddi del meden mirasynyň sanawyna girdilen kuş depdi tansynyň ýerine ýetilmegi bolsa, bugünkü dawarany tutuşlugyny toý şatlygyna besledi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ajaýyp bahar pasylyna belenip geçilýän halkary derejesindäki Nowruz bayramynyň hormatly prezidentimiziň beýik başlanjy bilen ýürekleri şatlyk paýlandygy dawra gatnaşanlaryň gowy joşgunyň suwtnamasy aýdynlygy bilen görkezdi. Ulaýatyň ähli etraplardyr şäherlerine milli bahar bayramyna başlanan dawaralary etrap şäher häkimlikleri we jemgyýetçilik gurumlary bilelikde guradylar. Şany sene münasibetli Daşuz şäherindäki Agrisenat orta hünär okuw mektebining ýaşlar guramasynyň şäher gençlik hem medeniýet merkeziniň Bekse takfadyna mugulumçylyk mektebiniň hem Demokratik partiýanyň vilayet şäher komitetleriniň bilelikde guramoklaryna geçirilen dawralar ýokary ruhlanyklyga beslendi. Milli Bahar bayramynyň uly dawaralary betlen geçirilýän çäreleri bayramçylygyň 2-nji gününde de Lewap welaýatynyň çar günjüni gurşap aldy. Vilayet Medeniýet müdürliginiň Köýtündagy Halaç, Kerki, Hojama döwletli taraplarynyň häkimlikleriniň, Demokratik we Arar partiýalaryň kärdesler arkalaşyklarynyň, ýaşlar guramatynyň we medeniýet bölümleriniň, Teýtnazar teýdadynaky döwlet sahly drama teatry bilen bilelikde guramaklaryna täsinliklere baý Köýtün naglarynyň etegindäki ajaýyp ýaýlada ýaýwanlandyrylan bayramçylyk dawarasy aýratyn täsirligi bilen tapawutlandy. Bahar patynyň gelmegi bilen ýaşyl ýapynjy ýapynan ýaýlada sunuw saatlarynyň kalplary heýjany getirýän çykyşlary bagtyar zamanamyzyň finasy bolup alytlary ýaňsaldy. Bu ýerde Nowruz bayramy bilen baglanşykly halkymyzyň şahyrany dünýäni zanlandyrýan edebi saatly çykyşlar watanymyzyň ajaýyp tebigaty bilen insan duýgusynyň täsin sağlaşygynyň ýüze çykmatyny görli. Welaýatyň sunuw saatlarynyň baky berkarar diýarymyzyň nurly dünýäsini, hormatly prezidentimizin beýik ýörelgelerini, milli bahar bayramyny, gadymy türkmen topragyna baky bahar bolup gelen mukaddes garaşlygymyzyň 30 ýyllyk şanly toýuny wasp edip aýdan aýdymlary göwnleri ganat bekledi. Dağı etegine ýerine ýetirilen milli mirasymyzy, halkymyzyň mukaddes däp desurlaryny, tämilligi, hemem kämilligi önüne jemleýän, ruhy dünýäni galkındyrýan ajaýyp tantlar, folklor toparlarynyň şowguny çykyşlary ajaýyp ýaz patynyň görküne görk goşdy. Türkmenaga şäheriniň iň gözel ýerleriniň biri bitaraplyk teýilgähinde bahar patynyň ruhy bilen sağlaşýan ajaýyp sahnada medeniýet we sunuw işgärläriniň gatnaşmaklaryny Nowruz bayramy münasibetli ýaýwanlandyrylan bayramçylyk konserdi bagtyar raýatlarymyzy sunuw älemine seýle çykardy. Bu ýerde ustat aýdymçylaryň ýerine ýetirmeklerine bahar patynyň gelmegi bilen görkany keşwege giren berkarar diýarymyza, gahrman arkadagymyzyň halkymyzyň şuňur bähwidine ýugurulan mukaddes ýörelgelerini, milli bahar bayramyna, watanymyzyň 30 ýyllyk şanly toýuna başlanan belent teňli aýdymlar, nurany dünýäli toý bayramly zamanamy üçin arkadagy prezidentimiziň adyna aýdylýan hoşallyk uwallary bolup alytlary ýaňsaldy. Vilayet ýörüýti sunwat mektebiniň zehinli ýaşlarynyň Türkmenawat Agrisenat orta hünär okuw mektebiniň dünýä türkmenläriniň insanperwer birleşiginiň Lewap vilayet bölüminiň bilelikde geçiren dawaralary watanymyzyň ötüşleriniň wagtnamasyny görli.
Milli Bahar Bayramy halkara Nowruz günüň şowkunly belent dawaralary Mar welaýatyna da bagtyarlyk döwürmede mahsus münasip toy tutumlary bilen bellenip geçildi. Hormatly arkadaşlarymyň taýty tagalasy bilen ýurdumyzda ullun toýlanýan bu şanly bayramçylyga bagşlanan guralan bu ýytynçly dawaralar welaýatyň şäherinde ýerleşen halkymyzyň millilik ruhuny ýurulan Türkmeniň Agoýy binasynda Mar welaýat häkimliginiň we welaýat medeniýet müdürliginiň guramagynda geçirildi. Dawaraň bütün dowamyny welaýatyň bagşy taýdanlary ussat tans we folklor toporlary öýleriniň bayramçylyk münasibetli ýürüýti taýýarlan täsirli çykyşlaryny ulu ussatlyk bilen ýerine ýetirdiler. Asuda watanymyzy, hormatly prezidentimiziň halkymyzy isretli durmuşda ýaşatmak uğruna alyp barýan tutumly işlerini, tebigat gözelliklerini, milli däp desturlarymyzy we milli mirasymyzy wasp edip ýerine ýetirilen aýdymlar bagtyarlyk mukam bolup belenten ýanglandy. Ýokary ruh welentlige betlenen dawara adamlaryň kalbyny joşdurýan toy şahatlygy bilen utgaşyp, ol halkymyzyň isretli durmuşyny üpçün etmekde, hem milli bayramlarymyzy, azaýyp toy däplerimizi dünýä derejesine ýaymakda alyp barýan äwrt uly işler üçin hormatly prezidentimize bolan ýürek alkyşlarynyň bu ýytynçly beýany bolup ýanglandy. Bayramçylyk dawaralary Mar we Bayramaly şäher, Mary, Bayramaly, Garagum, Wekilwadar, Murgap, Ýolöten, Oguzhan etrap häkimlikleriniň, etrap medeniýet bölümleriniň, etrap jeňçilik guramalarynyň, Marynyň lukmançylyk orta okuw hemde Mary Neftgaz, Mary welaýat maliýe ykdysady, orta hünär okuw mekdepleriniň we Mary welaýat taryhy ülkän öwrenç muzeýiniň guramaklarynda geçirilen dawaralar Milli Bahar Bayramy, halkara Nowruz gününe bagşlandy. Bayramçylyk dawaralaryna medeniýet we sunuwdy satlary ýüreklere joşgun paýlayan aýdym taýdanly çykyşlaryny görkezdiler. Dawaraň dowamyna medeniýet işgärleri berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, hormatly prezidentimiziň ýollaşylygyna, ýurdumyzyň ötüşlerini, Milli Bahar Bayramyny wasp edýän çykyşlaryny uly ruh welentlikde ýerine ýetirdiler. Milli Bahar Bayramy halkara Nowruz günü münasibetli ýagşylyk haýfadyna halkara Newt we Gaz Universitetiniň talip ýaşlarynyň hemde muallimleriň gatnaşmaklaryny da giň görünmli dawara geçirildi. Şäherde talip ýaşlar özleriniň bayramçylyk çykyşlary bilen milli gymmatlyklaryny, hormatly prezidentimiziň asyrlara ýaň salýan beýik işlerini we pasyllaryň sultany Bahary tariflediler. Köňüllere şahatlyk ilhamy joşgyny içilýän berkara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne halkara derejesinde bellenýän Nowruz bayramy täze uçgyny eýe bolýar. Dawarada ýerine ýetirilen şowkunly çykyşlar mehribanlygyň göz başyny asyrlaryň jümüşinden alyp gaýdýan agdy berliň hemde bu bayrama mahsus däp desturlaryň aýdyn şöhrenmesine urly. Dawaratnaşanlar milli gymmatlyklaryny hassa şöhratlandyryp dünýä ýaymak barada edýän taýsy tagalarlar üçin mehriban akadamyda hoşallyklaryny beýan etdiler. Şanetine münasibetli Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna talipleriň we muallimleriň gatnaşmaklaryna bayramçylyk çykyşlar guraldy. Köňüllere şahatlyk ilhamy joşgyny içilýän berkara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýokary derejede bellenýän Milli Bahar Bayramy täze uçgyny eýe bolýar. Bayramçylyk dawratyna bagtyar döwrümizden gahrman hadamyň alyp barýan tutumly işleriniň denanlarymyň Milli Bahar Bayramynyň wasfyny belentden ýetirýän çykyşlar dinlenip, olar bayramçylyk ruhuny hassa aşagalyrdy. Ýerine ýetirilen tanslar bayramçylyk dawratyna gatnaşýanlaryň bayramçylyk şahatlygyny goşalanyrdy. Türkmenow Okuwçylyk Institutyna bagtyar ülkemize bahar pasynyň gelmegi bilen şu günlerde ýurdumyzda dawaraly bellenýän Milli Bahar Bayramy münasibetli bayramçylyk dawrasy geçirildi. Şahatlyk şowkuny we senen bayramçylyk şäheresinde Ýokary okuw mekdebiniň bagtyarlyk joşgyny derejelik toparynyň aýdymçylary çykyş edip özleriniň hoş owazlary bilen dawratnyjylarda ýakymly täsir galyrdylar. Olarda gahrman akadamynyň beýmeşür aradalary bilen esretli zamanada baky wagtyň gujagynda ýaşaýan dinanlarymyzyň berkara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň bedewatly ösüşlerini milli ykdysadymyzyň ähli uğruna gazanylýan beren sepetlerde münasip paýynyň bardygy giň işleýän beýan edildi. Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň sunugat wekilleriniň we derejelik işgärleriniň gatnaşmaklaryna Milli Bahar Bayramy münasibetli Nowruz gelli ýylmy atly aýdym saly dawra geçirildi. Ona talip ýaşlaryň bayramçylyk çykyşlaryna giň germerli. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginde Nowruz bayramçylygy münasibetli asuda watanma bahar geldi ýylmy atly çäre geçirildi. Çäre Içeri işler ministrliginiň dinan harby gullukçylary gatnaşdylar. Dawarada hormatly prezidentimiň peşkeş beren kitaplaryna baharyň owadanlygy dinan kalabynyň mehirligi, tebigatyň gözelligi baradaky aýdan çuň mazmunly pikirleri barada belenip geçildi. Milli Bahar Bayramy halkara Nowruz güni Türkmenistanyň döwlet serhet gullugyna gözelligiň gaýtalanmaz aýnasy kalba ganat berýär Türkmen ýaýlasy ady bilen geçirilen bayramçylyk şäheresi bilen dawralandy. Bayramçylyk dawratyna ýerine ýetirilen aýdymdyr saatlarda Türkmen tebigatynyň arkadaky watanymyzyň wasby belentden ýaňlandy.
Seyitnazar Seydadynaky Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutu bilen Ýaşlar Guramasynyň Türkmen Awa Şeger Geňeşiniň bilelikde goramaklaryna Milli Bahar Bayramyna münasibetli geçirilen dawara da ýokary okanlygy besenni. Bayramçylyk dawarasy ýaşlarda çuňur watan söýjüligi, dostlugy, insan perwerligi, halkymyň şöhratly geçmişine bolan buýsunç duýgusyny artdyrdy. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutunyň Kärdeşe Kılıçlarynyň Marawulat Birleşmesiniň bilelikde goramaklaryna Milli Bahar Bayramyna münasibetli aýdym saly çäre geçirildi. Onu institutun kuwwat aýdym saly topunyň ýerine ýetirmegine watanymyzy, gahryman ýa-hadamyzy, bahar pasymyzy wasp edýän aýdym salylara giň gerim berildi. Türkmenistan Telekommunikasiýalary we Informatika Institutunyň Milli Bahar Bayramy halkara Nowruz güni münasibetli geçirilen dawra ören täsiri boldy. Täzelenş we ösüçün badyny iň umut isleg, arzulary we ajaýyp geljege berqara döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne hormatly prezidentimiň tarapyndan öňde goýulan belint maksatlara üstünlükli ýetiljekdigi baradaky önemi özüni jemleýän Milli Bahar Bayramy halkara Nowruz güni göwünleri öz boşly öwüşgün çaýýar. Dawra çykyşlarda ajaýyp tebigatymyň hormatly prezidentimiziň ýyl-ýurt behbedine gönükdirilen beýik özgertmeleri belentden wasp edildi. Ýaşlar Guramasynyň bezmeýin, bagtýarlyk, berqararlyk tarap geňeşleriniň Türkmen Demir ýollary agentliginiň ilkinji Ýaşlar Guramasynyň geçiren dawarlary Milli Bahar Bayramy halkara Nowruz gününe başlany. Gadal Ýarmay Milli Jemgyýetiniň, Demokratik Partiýanyň Fiýasy Geňeşiniň, Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň, Agrar Partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň bayramçylyk münasibetli geçiren çäherleri ýokary okanlygy besenni. Kärdeşe Kılıçlarynyň Marawulat Birleşmesi bilen bilelikde Hydyr Derýäýew adyny muallimçilik mektebine de Milli Bahar Bayramçylygy münasibetli bayramçylyk dawrasy geçirildi. Aşgabat şäheriniň köpetde bagtýarlyk bizmeýin etrapy häkimlikleriniň bayramçylyga başlan dawarlary ýurdumynyň ösüşleriniň öz başly beýanyna urly. Tebigat gözelliginiň milli däb desturlarynyň hormatly prezidentimiň beýik özgertmeleriniň giňden wasp edilmegi Milli Bahar Bayramyna halkara Nowruz gününe öz başly bedeg berdi. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şuň 22 martda saat 20-den 23 martda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistan Howa Mutlulygynyň berýän habary bilen tanış bolun. Balqan welaýatyny ötkäpdirän bulut howa bolup, bunu ortadan telesi günde 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 6-11 gradus gündüzüne 17-22 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ötkäpdirän bulut howa bolup, az kem ýağşyr. Bunu ortadan telesi günde 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 5-10 gradus gündüzüne 16-21 gradus maýly bolar. Mara welaýatyny ötkäpdirän bulutly howa bolup, Demir güni ordan telesi günde 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 7-10 gradus gündüzüne 17-22 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny ötkäpdirän bulutly howa bolup, az kem ýağşyr. Demir güni ordan telesi günde 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 6-11 gradus gündüzüne 15-20 gradus maýly bolar. Daşyň welaýatyny ötkäpdirän bulutly howa bolup, az kem ýağşyr. Demir güni ordan telesi günde 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 2-7 gradus gündüzüne 9-14 gradus maýly bolar. Paýtagtymyzda Aşgabatda ötkäpdirän bulutly howa bolup, bunu ortadan telesi günde 9-11 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 6-8 gradus gündüzüne 16-18 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 23-nde magnetik hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmagyny garaşdyrýar.
Ediz vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölüjükleriniň möçörüniň qadadan 8 oturum artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňysy täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de ýaz pasyna howanyň derejesini ötgeýänini nazara alyp, pasly görä giyinmek maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ötüşlere wetlenýär. Ähli ötüşlüň özününde bolsa halkyň bekwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.